Çaltrak ber bana. Bütün Türkmenistana belli. Bolsun ondan soň gutlaýyn. Höwür köp bolsun. Sag boluň. Höwür köp bolsun. Sag Sag bolsun. boluň Syrak. Şu işleri eden oglan da. Ha, el var. Gel baboşa. Gel. Baboşa. Elleşmeýän ha. Şowly bolsun Gugan. Gelnejem. Birinji gezek Alyp çykandyrlar. Öňe öňe indiski kino görüp aglaýardyk-da. Öňe indis kino görüp aglaýardyk-da, şu wagt aglaýar diýýär. Ha, Gürlejekkä soň näme diýer diýerler. Bunu bu da olsa da bäri oturmalar. Bir täze Kaka atly klibiniň tanyşdyryp prezentasiýasyna hemmäňizi hoş gördük. Indi bilşiňiz ýaly bir ýyl mundan Eje hakda eje bolup gelýär. Eje hakda klibi çykdy, olam tutuş ýardy TikTok, Instagramy hemmeler gowurdy. I men bir bilýän ýa edil bunyňam gaty ýarar. Sebäbi hawa bu ondanam owadan diýen tem bolýa klibiň wagty 20 minut to ýest kak by mini hronometraž polny durmuşyňy polny içine siňdiripsiň yhlasyňy Nesip bolsa göwnüňize ýaran zadam aýdarsyňyz, ýaramadyk zadam aýdarsyňyz. Gowy edip el çarpýas Azat diýip gygyryp dur-a, başlyk gygyryp dur-a saňa. Başlyk! Başlyk gygyryp dur-a. Gowy edip el çarpýas ýa, Aýlarjan gutly bolsun, düşümli bolsun, yzy gür bolsun, gelen adam. Aranlaryň praktiçeski hemmesi geldi. Bir-iki sanagy gelinmedi, ýaňky ýaly ýaramandyrlar ýa-da toýlary bolupdyr. A tak, umuman aýdaňda hemme ýakynam, hemme gowy görýänler gelipdir. Sag boluň köp-köp. Geleniňize degermikä diýip umyt edýän. Geçen gezek, hawa, Azat Baty bilýä özi, ýaman gowy premýera boldy, nesip bolsa enşalla ýene-de şolar ýaly bolarmyka diýýän. Gysgaça aýdyp geçeýin, bu kaka barada döremegi, ýaňky mini kino. Bir zenan geldi-de maňa şeýle diýdi, Gyzym diýdi, meň diýdi başymdan geçen zady diýdi saňa diýdi haýyşt edýän kino edip çykaryp beräýdä diýdi. O zenany men oň ýüzünden geçip bilmejek adamym, menem bolýa diýdim. Şuň üstünde biz gde-de üç, dört aý bäri işläp ýörüs. Birnäçe wagt men ony düzdüm, zat etdim, üç-dört aý bärem üstünde işläp ýörüs, oglan bilýändir. Tak şto, näme diýeýin, haroşogo prosmotra, birazajyk aljyraýan, özüm tolgunýan. Her gezek näçe gezek gördük, her gezegem agladyk. Size-de şo duýgyny geçirermikäm diýýän. Nu ço-da gidelim aga. Üç, iki, bir, tomaşa ediň, lezzet alyň! Ssenariý, operator, ondan soň aktýorlar, umuman atmosfera bäş blýus. Diswitelno, malades. Otliçno. Bu aýdymy diňlän adam, tomaşa eden adam hemme adamam duýgulandyrarmykä diýýän, ýöne köp adamyň. Gatan ýarasyny ýene-de ýumşat gozgadarmykä diýýän näge. Şeýle duýgulandyryjy ýaňky aýdyşyň režissýoradam, artistizmem, aýdymam hemme zatlar ýerine düşüpdir. Hemme zat ýerine düşende-de işiň ugruna bolýa-da Aýlarjan üstünlik bir hili men-ä ýaman erbet boldum hemme aslynda etýän işiň özüňe täsir etse beýleki adamlaram duýgulandyrýa-da Aýlarjan yzy gür bolsun. I ýene bir otdelno bellemeli aktrisamyz barda Dilşat. Dawayte aplodisment. Diňle diňle menem agladym ondan ýaňyda. Spasibo, molodec. Dilşat, bir mümkin bolsa geläýiň. Mümkin bolsa el çarpaýyň. Хорошая игра. Ha, gel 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 gel. Eee, gel bärik. Waý. Dilşat, Amangül diňläli. Sag boluň hemmäňize. Şeýle täsir edeniňize gaty bagtly aktris üçin iň bagtly zat. Çesno menem tolgundym Aýşadyň aglaýşyny görüp ýene-de bir gezek şol duýgulary başdan geçirdim. Aýlar Aýlarjan sag bol. Şeýle üýtgeşik zatlar edýäň. W proseside köp ideýalary, köp maslahatlary Aýlar berip durdy. I şu taýda iň aýtmaly zat, seňem režissýorskiý ukybyň bar, aktýorskiý ukybyň bar. Pozdrawlýaýu. Türkmenistanyň halk artisti bar. Maral Durdyýewa. Mümkin bolsa geläýiň. Eger Ýagşy bolmadyňyz el çarpaýyň mähriban myhmanlar. Gözel adamlar hany şarpjalar şarpmalar. Adamlar ýaňky duýgudan aşyp bilenoklar entek aşyryp bilenoklar ýaňky duýgudan. Bu ýyl aýtjak zadyňam diliňe gelmän dur dagy. Maraljan nähili gowy täsir etýän. Şeýle gowy işler etýäňizle senem Aýlaram şu etýän işiňem netijeleri görüp dur ony milleti aldap bolanokda gowy zada gowy diýmeli bolýaňda şeýle dälmi adama täsir etýän duýgulandyrýan zada sen gowy diýmeli bolýaň. Gowy zada gowy diýeliň. Hany Maraljan näme diýseň. Salam aleyküm görmedik bolsam Aýlarjan. Şu Aýlaryň nämesini sylaýan men şu çagaň. Şu sungada bolan söýgüsi hiç ýadaman işleýär. Gowy komandanam tutýa tüweleme molodцы rебята всем nizkiy poklon gaty gowy ýerine düşüpdir aktýorlar aktrisalar. Çagajyklar Ýagşyň diýişi ýaly rabotaýym Alara budem rabotat Udaçi size Allajan Menä özüm 12 ýaşda kakadan galamsam gaty erbet duýgy geçirdim Wperýod. Neposredstw kartinany beren. Sebäbi ýazylan ssenariýany görkezmek bada olam sende bar şak sözden daway. Amanjan bir diýjek bolduňmy aýdyr. Diýjek boldum aslynda özüň bilen pikirdeş adamy tapmak gaty kyn-da şu wagt. Şeýle dälmi? Özüň bilen pikirdeş adamlary tapýaň welin bir oturaňdadam iş gidiberýär. Pikirdeş adamlaryňyz kän bolsun. Şakso хотя бы всем спасибо diýäýin. Всем спасибо. Indi men wara непосредственно bile näme bok bok işleşen kärdeşim Ýagşyny çagyraýly Ýagşym geläýdä. Gel çalsyn adamlar. Hoja hoja aýt söýýär gel çapýarlar. Hojalygymda başlyk boluberseňem men muň razyda. Ýene bir sapar ýaňky girende-de bir salam diýdim-de hemmäňize salam. Aýlar Azatjan dogry aýdýarlar. Şu köp adam şu wagt kän zat aýdasy gelýär, hemmesine mikrofon alasy gelýär, hemmesine gürläsi gelýär, hemmesine şu zat köpräk oturyp şu duýgyny paýlaşasy gelýär-de. Hakykatdan oturyp çaý içen boldum, oňa güýmendim, muňa güýmendim, aglajak. Bir ýogsa men nätse. Saklanyp duýuň. Hawa, hemme töweregimdäki kime seretsem Aýnura seredýän, bir çaga aglap otyr, Maral Durdyýewa seredýän. Iki esse aglap otyr. Akgöz seredýän başga adam ýaly bolup otyr. Bu-da aglar. Hemmesi, hemmämiz bir gämide bir duýgyny ýaşadyp bildiň. Şol kyn zat aslynda režissýorada diýilýändir ine, režissýor hökmünde size eden işiň kelläňde, hyýalyňdaky 30 prosentini alsaňam uly zat-da. Ýöne şunda biz Aňyrdan gelemizde, ine düýn Pena bilen hem gürleşdik-ä, nähili iş, gowy iş nesip bolsa ertir barjak-a görjek bolýas diýemizde, agam gel diýdi, sen reklama edip bileňok jigim. Sen bir-de gowy zatlar aýtdy, ýöne aýdylyşyndanam has gowy duýgular ýaşadyk-da. Ondanam şu kaka diýen zat. Eje diýen zat ol gaty üýtgeşik adamda. Hawa, eje diýmek ol dünýäde iň agyr wezipe ejäň wezipesi diýäý. Bir şo wezipä geçeňsoň bir wyhodnoýam ýok diýä, aýlygam ýok, otpuska-da ýok, premiýa-da ýok. Soňunda gadyryny bilmseň ne ýagşy diýä-de. Ýöne kakalaň wezipesem meň pikirimçe hakyky, mynasyp şu hojalykda şu hojalygy ekleýän, saklaýan, goraýan, şo hojalyga dostoýn kaka boljak bolsa, şoňam wezipesi aňsat däl. Hawa. Onam durmuşda hemme zatda, her bir zatda ýalňyşyp gitjek bolsaň oňa ömür ýetenok-da. Ine şun ýaly işleri görüp, hawa, ýalňyşan-a ýalňyşyny düzetmäge tarap ýol açmagyny i indikilere-de birazajyk hojalykda parhlyrak bolup, giňräk bolup, Sapak bolsun-da. sapak edinmegi. Men çynym bilen oturdym, öz çagamyň Alladan Şeýdip aglamaly etmesin diýdim-de. Çagalarym hiç kimde-de. Şonuň üçin men şu duýgyny ýaşadym, Allajan. Kakama-da şu taýda öz kakama sag bolsun aýdasym gelýär-de, şu duýgyny ýaşatmadygyna. Bizem çagakak kösendik, ýöne şu duýgyny ýaşatmady-da. Hawa. Saňa ýene bir sapar sag bol, Şahzodjan. Işlän oglanlar, indi aýdymyň sözleri kimiňki? Kakajan ideýa meňki Kakajan ýazyp berdi gyzlar bolsa özi ýok. Kakajana-da sag bolsun aýdýan-a. Hawa, aýagyma titräp dur şu adam. Hudaý bar, ine men-ä çynymy aýdaýyn-a, şindi ýa prezentasiýa zatlar gelemde nädip käwagt gelýän gelýän welin şuny nädip göwni tapsamkam diýýän-de. Şu wagt nädip özüme getirsemkam özümi diýýän-de. Düşündirildimmi? Şunça azap edilensoň azap hakda bolman bir gowy ýerini tapyp aýtmaly-la biz. Ýöne şuň erbet tarapy ýok. Diňe alyp baryjyň bu-da esse gowy. Ýöne duruň bir bir zat aýtjak. Bir halypa bir sözüm welin. Men şul oglan meň karýeramda ullakan rol oýnaýarlar. Men muny öz ýanymda aýdýan, hawa köpçülikde-de aýdýan. Kän rol oýnaýar. Şoň üçin ine Azatjan sendenem bir wagt tapyp şuň ýaly duýguly işlere-de bir ýapyşyp hawa ýazarsyň sen. Ýazarsyň. Bu bul oglan bar-a biz biz näme şu bir işlemizde şuny reklama tarapyna köpräk ýykylýarys-da. Ýöne şuny gördi, hakyky bizem sungat işgäri, bizem şuny ýaly işleri etmeli diýýäs-de, hökman etmeli. Sag bol. Sag bol. Ylhamlanan üçin. Onam äli başlarynda-da gowy söz diýdiňiz-ä. Gowy işler etmek üçin gowy-gowy şertler bar. Hawa, şonuň üçin hem biz döredijilik işgärlerine hak howandarlygymyz Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp taňryýalkasyn aýdýarys. Biz şolaryň saýasynda Allajan gaty gowy ýaşaýaň. Ömürleri uzak bolsun. Sag boluň ünsleriniz üçin. Klibiň soňunda hasam. Mähriban doganlar hemmäňize salowmaleýkim hemmäňizden azajygam bolsa ötünç soraýan şu myhmanlarym geldi ol myhmanlaram dogrusy ýarawsyzlyk sebäpli gelipdir salgy berdim zat etdimde bagyşlaňda ol oturşyp turşup myhmanlar däl şolar ýalak bolansoň şular ýaly gowy gepleşikden azajyk gijä galan üçin adamy gowy tanap bolýar Aýlarjan sen biziň bir Türkmen zenany höküminde seň göwnüň açyk, sen gowy sözler aýtdylar. Şu aýdylýan zatlaryň hemmesi hakykatdan hem dogry zatlar. Seň söýgüň, sungata yhlasyň, zähmediň, onnoňam tema tapyp bilýäň, komanda ýygnap bilýäň, gaty gowy zat şu. Allajan mübärek bolsun, şowly bolsun. Sen kakanyň kynçylygyny görkezipsiň, ine Aýdyň Muhammetjan. Edil indi men şeýle bir zat aýdasym gelýär. Arada bir doglan günüm üçin bir kaka hakynda aýdyma budup gitjek bolýar bir gezek. Aý näme diýilýär, garaşylmadyk sowgat etjek bolýar-da. Menem ahyr bara gyzym aýtdy-da, kaka şuny goýber-ä bir bir zat etjek bolýan. Saňa diýdi. Näme bolýa? Gördüm bolyny. Kan diňe meň özüm barada agzap geçipdir-dä. Menem aýtdym. Diňe sen men barada agzasaň diýdim. Bolmaýa diýdim. Hemme kakalara degişli bolar ýalak diýdim. Şol ýalyrak bir temada diýip kömek etdim, olam çykdy. Şular ýaly işleri edip ýörkägem seniň kaka klibiňi bölejik gördüm men. Şonda sen bara kakanyň birazjyk kyn kakasyzlygyň kynçylygyny hakyky kaka bolup bilmeýän adamyny görkezipsiňdä. Meň klibimde ýok, ýöne men sözlerini aýdymlarda zatlarda bölejik diňledimdä. Diýjek bolýanym aýratynam görüp nesip bolsa gowy sözleri aýdaryn. Şowly bolsun, abraý bersin. Zato sen gowy eje. Görýäňmi? Aslynda şeýle bir zat bar, ýaponlarda bir nakyl bar. Baýryň ýüzündäki ösýän güller bilen ýoluň gyrasyndaky ösýän, köpçüligiň geçýän ýerindäki ösýän gülüň ömrüni deňeşdirme diýýär. Patamu şda näme? Baýryň ýüzündäki ýumşajyk ýerden çykýar, onnoň derrew gül açýar, basalaýaň ol derrew ölýär. Ýöne gatnaw bar ýerde kynçylygy daşy ýaryp çykan ýazyň güli dek diýer-ä. Adatyň dagyny ýaryp çykan gyz sen. Bir çapak çalaýaly. Şowly bolsun. Studiýa oglanlar gelýär. Agam näme işläp otyr? Men Şahzod açýar, aglaýarlar. Men uje näçe gün bäri şuň içinde. Men begenýän to şda eden yhlasymyz ýerine düşdümikä diýen Allajan düşewersin. Size-de şu duýgulary ýetirip bilenim üçin men begenýän. Spasibo hemmäňize sag boluň köp köp sag boluň. Da i 我想你 Да. Миша, давай, себе слово. А, Всем привет, еще раз. Я всегда на русском, поэтому, надеюсь, все поймут меня. А, Во-первых, поздравляю тебя с тем, что она быстро поднимается. Если честно, я хочу сказать то, что мы такие люди, что мы сами поднимаемся. Нам поддержка никогда никто не давал. Вот, поэтому я очень сильно горжусь ей. Даже вот то, что я уехал в Китай, к примеру, да, это я сам. Я сам уехал, также она сама поднималась сама. Это все сама она делала. И хочу сказать то, что дай бог, она певица, я актер. Hemmejaňyza ýene bir gezek salam. Şu taýda bir zat aýdasym gelýär. Ilki bilen hemme gatnaşanlara, şu gün gelen halypalara, diktorlara, hemme kärdeşlerime, hemme myhmanlaryma köp-köp sag bolsun aýdýan. Gatnaşdylar. Soň hemme otmetkalara sag bolsun aýdýan. Ummansyz telefonym şeýle atylyp barýar. Ýaman begenýän ýene-de şo bir zady gaýtalaýan aýtmana zat kän ýöne aýdyp bilemok bokurdagym dolup dur. Hemmäňize köp köp sag boluň sylagyňyza hormatyňyza. Allajan näme diýeýin goý bul kino aýdym durmuşdaky ýalňyşýan adamlara sapak bolsun. Wobşim aýdanda şolar ýalak. Hemmäňize köp sag boluň. Soň şu taýda ýene bir zat aýdyp geçesim gelýär. Hakykatdan gelip bilmedikler bar işlerine. Ýaňky Amalia bar, Gülälek bar. Gelip bilmediler, biriniň sýomkalary bolupdyr, biriniňem toýlary bolupdyr, ýetişmändirler. Ýöne ýetişmeselerem owadan-owadan güller iberdiler. Ikiňize-de, ikiňizem şu taýdan ogşaýan. Gelmeseňizem gelen ýalak boldy. Sag boluň köp-köp size-de. Spasibo bolşoýe. Bu owadan güller Maral Durdyýewa halypadan, bul Amaliýadan, tak Gülälekden, Sährajandan, boş baýdandan hemmäňize köp sag boluň, hemme gatnaşanlara köp sag boluň. Men sizi söýýän. Tüýs ýüregimden diýen spasibo döneýin size.